Salam hemme. Men Maltumuz Gurtalif. Şuun çıkışımda ni aktivist olmalı diyen netice gelen taleplanmada, yaşlanmada başlamak ansat boloryalı men öz gıyskaça geçen yolum hakkında gırılmırmakçı, öz ilk başta göğören yanlışlam hakkında ve sonunda bir neçe maslahatlar. Birinci geçen yolum hakkında aydamda şuunu aktivist olmağı, blogger olmağı ilkinci eden adamım Türkmenistan'ın hükümetine pasport meselesi boyunca arayalmak oldu. Onun geçen yıl Maya ayı doğru planlaştırıp Tumsun'la hükümete arayattım. Ondan sonra yönü arayadan altım men dine yükledim yazmayını başka da adam çağırıp görünüptüm da gruplarda başka da adam çağırıp görünüp deyip WeChat'taki Türkmenistan taleplerim gruplarına yürüyüp yazıp başladım. Yine söyledim, men pasport meselesi boyunca arayadan başka da koşulcağımız var seni tane grupladızık gelin sonra koşulun deyip. Ondan söyledim. Başka da arada yazacak diyenler oldu, öz fikirlerini, atlarını aydan oldu. İlk başta. Sonra pasport için dönen grup var. Sonra dinle pasport meselesi boyunca da başka da meseleler boyunca gürümdeşlik geçip başladık. Fikir arastıklar, diyalog oldu. Ondan sonra aytsak olan adım men ilk başlandı, grubu bilemok. Bana öğren ulu kömek edipdi. Näme sebäbi men ilk başta grupda öz fikirlerimi erkin beyan etmeni öğrenip başlattım. Grupda başka adamlar kritik edeni, kritika cevap vermeni öğrenip başlattım. Ve grupda korkacak koyup hayvat eden adamlarım oldu. Olara cevap vermeni adetmeni. İlk başta başlamak için, öğrenmek için grubu men kiripçe öğren bir ulu kömek eden, terör veren atlan verip. Sonra geçen yılın güydayının başında men önümde şeyler soru çıktı. Men aktivist olmak istesem, men siyasete aktiv etmek istesem, cemiyette aktiv etmek istesem, men nereden başlamalı? Men nereden başlamalı? Ya da olmadan men şudatları edip bilirim mi? Kava kremetten seret hükümet nehil ulu, sen olsa nehil kitsi. Maltum şöyle sorum çıkken. Maltum sen näme derinin ütyan ya da näme ütgödörün ütyan ya. Şunyalı fikirlerin neticesinde son güyday torokları yavaş depresiya olup başladı. Ondan depresiya bolumdan bir kaydan son men bir moğlum ayttım ya da bir yerden taptım üniversitedimde psikologiya boyunca merkez var iken. Ondan yerde de kömek etken yürüyüp psikologlar var iken. Ondan men geçen yılın ayağından psikologa gatnap başladım. Depresiya boyunca. Sonra yılın başında psikolog yavaş kömek edip başladı. Men yavaş depresiyan yengip başladım. Ondan ne gelecekte men ne edip şunyalık bilemok neme siyasete girmeliyen bir soruğa cevap tap başlattım. Ondan yavaş ilk başta men mümkün bilemok belli bir vakit blogger olup göreyim. Mümkün öz fikirimi beyan edip göreyim. Sonra nehil netice verse son galanam görüversip şu yılın başında mümkün blogger olayın yani bir hili fikirin planda tüp başladım. Ondan sonra bir soru çıkıyordu. Sen aktivist olsan, aktivist bolacak bolsan, sen şu bilemok şu mesele, şu yağday hakkında öz garnaşlanma, tanışlanma, öz enatana ne de aytmalı diyen soru. Men şunna odan ne hili? Men birden näme aytman video oymayna ilki azıcık guruluşak görgörün mesele hakkında öz enatan bilen deyip
geçen yılın may ayı toğruğu men şu üydäki garnaşlamyzdan haýysym edipdim. Şuňal men pasport meselem arda ýazdyk adetdik bolmady. Sen Türkmenistana şu migrasiýada ýütdük görmüş, şuňal pasportyny çalyşyp bermeli etmeli şoňal ýypdy. Onun şonu ýem näme? Hawa men blogger boljak, aktivist boljak diýip aýdamak ýöne ýoşukdan şu öz ýakynymyza näme ýagdaýym hakyna aýdyp başlapdym. Ondan şu maýdan soň bilemok mümkin bolay, mümkin soňka indi kaýda diýip ahyry şu sentýabra gelip şonu birinji videom hem paýlaşypdym. Inneki soru, inneki mesele, inni şu üýdäkiler aktivistliň şuňalak siýasat bilen meşgullanýan şuňa video ýandan soň inni şolaň reaksiýasy hakynda. Şu men video goýamdan 2-3 hepde soňra şu üýdäki garnaşlam men bilen habarlaşdy. Olar aýtdy, sen internetde näme video goýdun? Näme video goýan bolsaň, gaýrat edip aýyr zat diýip şoňa zatlar uly maňa şu SMS urupdylar. Menin bir videomy aýrar ütdeşikden aýdamak diýip jogap berdim. Ondan soň ýene 2-3 hepden soňra ýene nihas täze güýç bilen şu tanışlam, garnaşlam maňa başlayıp başlaýar. Olar bilemek, olar bilmänmi, ýa-da bilip, ýa-da gowniýet bilen zat etmesi maňa sen bu zatlar bilen meşgullanma, towet de video aýyr, ondan hemme zat gülýärlik bolar zat diýip şoňaly öz ene taň hakynda pikir etdiýip şoňaly her hili basışlar da. Menem aýtsak boýlanadym, indi şu mümkin senem garnaşlaňyz şu çykyş edeňizden soň senem garnaşlaňyz her hili basyş etmek ahmal. Indi men şu gyzga çaýýarym şu. Indi men ýanglışym we maslahatlar hakynda. Men pikirimçe men iň ulary ýanglışym şu, men arda ýazanymdan we şunu etsenni bir ören köp wagt geldi. Onsoň eger başgaça şu mesele bilen başgaça çemelesdim, şu has gyzga wagtyň içinde hem köp zat edip bolýar. Nädip? Men pikirimçe şu ulubur täsir etýän zatlaryň biri sen dasturyňda öz pikirdeşleň bolmagy, sen dasturyňda öz eginleşleň gollamagy. Şu köp wagt men şu näme şu depressiýa bolan altym ýa-da şu video çekmäne, bir zat etmäne motivasiýa ýok, ruh çökkünlik töwerek, çökkünlik wagtlar şu eginleşleňi sizi gollap dursa, size motivasiýa berip dursa, şu zatlary gyzga wagtyň içinde de edip bolýar. Adam şunukça aýtsak zatlam şular. Geljekde şu tema boýunça ýene-de çykyş etmekçi. Şoň üçin geljekde görüşýänçek.